السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والعقيدة، واجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم آتنا أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. الله تبارك وتعالى بارسامدن اتيان طاعات عبادتlerimizi ve hayrat ihsanatlarımızı ve din ve diyanet yolunda çeken rahmetlerimizi öz azamatlı dergahında kabul ve makbul eylesin. Ve hemmemize öz ova il halkımız veren iki dünyada gönülmek ve iki dünyada saadet ve iki dünyada felah versin. Allah yadı bile diri bolan dil, Allah yadı bile diri bolan dil, göz yumulmak bile gönül yatmaz hiç. Bir yüreği ki Hudayım ışkı veren oyunuptur, göz yumulanı veren ol gönül yatmaz. Gönül bostanında iman täze gül bir açılsa durur, solup gitmez hiç. Bar nığmattan yegdir sağlık madafi, bar nığmattan qavudur yegdir sağlık madafi, bar kulluktan niktir hakkın redasi. Eğer doğru gelse acal kadasi, min yalvarmak bile sözüm tutmaz hiç. Acal geldi, sonra min yalvara ay bir lehze, bir öyvelen hoşlaşayın, bir vasiyet edeceğim ya bir la ilahe illallah edeyim, bir lehze icade verdip min yalvara sözüm tutmaz hiç. Adam oğlu munna gelin gitmeye, görüp tuğsam barcak yerin yatmağa, cehd edersen çalınıp cahan tutmağa, meğer bu işlere aklın yetmez hiç. Ey cahan mülkünne giden serafraz, bir bendemen köp söyleyip bilmen ad, dünya bazarında felek kumar var, bir sehu birle insan ani utup utmaz hiç. Yigitler sözüme bir kulak asın. Yigitler sözüme bir kulak asın. Dünya dostluğun tamasın kesin. Dünya velen nasın dost olayın nadip görmen. Tamasın ödem. Kayfiyan köp bolsa ışkın havasın, yatsan tursan hıyarından gitmez hiç. Nemek ışkın ma olsa, yatsan tursan fikrinde şov olar. Huday mi, peygamber mi, din mi, dünya mi? Maktum gole yigitlik bir yağ görünler. Canı sağa mudam sohbet sağ görünler. Yaxşı güller 100 yıl bolsa da az görünler. Yaman güller az hem bolsa ötmez hiç. Huday Teala maktumuluk hakkımıza cezayı hayır versin vaqan. Qav beyanat-ı şiva bilen qav qoşquları qoşup tani geçipdirler. Gelelim mübarek tefsirimize inşallah bir gecede Sure-i Kevser'in yani tercüme ve tefsirini aydıp da eştirer ve eğer de vakt bolsa geçen haftalarda sorulan soru ki Bayezid-i Bestam, Hazreti Bayezid-i Bestam rahmetullahi teala aleyh şonu da yani bir tanıtsan deyiptirler ve yine de hammamda ziyaret etmenin hükmü ne deyip soraptırlar inşallah onun hükmünde Kavluk suratında aydıp da eştirer. Harişan bir Sure-i Kevser'i tilavet edip bera. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم. Selamet olun. Bu Sure-i Kevser Mekke'de nazil olan suraların biri. Öde de 3 ayetten teşkil tapıptır ve Kur'an'ın içinde inki qiyis-qatarin suredir şu Sure-i Kevser. Bir moğa soru edilse inki qiyis-qatarin sure Kur'an'da näme diýse Sure-i Kevser dip cevap bermeli. Bir 3 ayeti var. Öde
lafzı beter az suratında teşkil olan ayetler. Yöne özü az olsa da içindeki gurrunla aynı o başka suralar kan manalı ve gurrunla içinde yatıyor. İnşallah yeke aydıp da eştirer. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Huday Teala peygamberimize ayet ya. İnna bizler a'taynaka berdik sana el-kevsere kevseri fesalli li rabbika bes namaz oki öz eyyan için vanhar ve damaksal inna şani'aka doğrudan sana düşman bolyalla huvel abtar şola yani abtardirle sonu kesiktir diye. Bu suranın inmesinin sebebi her bir sura, her bir ayetin inmesinde bir sebep var. Sebebi nuzul leyalla. Bu suranın da inmesinin sebebi bir neştane kafirla ki adını kan ayttık. As ibn Vail, Ebu Cehl, Ebu Lehab, Ukbet ibn Abi Mu'ayt, ya Ka'b ibn Eşref Yahudi bula peygamberimize zor eziyet verip yani gelişleri bula peygamberimize eziyet vermek için peygamberimize ebter deyip fevrlemiştikler. Ay ebter zendavir deyip. Ebter dediği sonu kesip, sonu yok, izi yani zontulup kalan dediği oluyor ebterin manası. Peygamberimize de ebter deyip aytyanlığı peygamberimizin bir avladı yok da erkek oğlan kalmıyor peygamberimizden. On bula diyerlemiştik. Aslan sen ne bir oğlun var, ne aktık var, ne çoğuluk var. İşte içken senin adın yeter gider. Hiç kim senin sonra adını da tutmar. Sen bir sonun kesik adım deyip peygamberimize şey deyip eziyet verirlemiştik. On peygamberimiz de bunun kefini eşitip bir ağızlık yani rencide hatır bolyanmıştık. Bir ağızlık narahat bolurmuştuk. Sonra Huday Teala şu surani peygamberimize gövüllük bolsun iptani. Ey peygamber biz sana da yani kevseri verdik. Sen Hudayına namaz oki ve Kur'anlık çal ve şol ebter deyip sevgen adamın özü ebter, özü sonu kesiktir. Şolun nesli sonra kalacak değildir deyip Huday Teala Kur'an'ını ayıttı ha. İnni vakan Huday Teala'nın da aytışına göre fikredip otursa şolları peygamberimize sevgen adamlar Ebu Cehl yalaq, Ebu Lehab yalaq, ya As ibn Vail yalaq şumada çellin aslan bir nesil zat şolardan yani kalmaptır. Kalmaptır yani şu adam mesela Ebu Lehab'ın oğlan uşaklarından, şon neslinden hiç şumada çellin bir nefer aytıp bilmer. Kullan yetip gidiptir olan nesilleri. Aynı o Huday Teala näme Kur'an'na aytdı. Onun da yani sonu kesiktir, nesli belli olacak dedi. Ama Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem onun hem nesli hem mübarek adi şımada sellin ba ve kıyamata sellinden bolacak. Mübarek adi günne 5 vakt namazdan önce oğularda sofla, adançıla hal belen guvelen qiyğır vatilla eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah deyip yani Peygamberimizin mübarek adını tutup qiyğır vatilla bir şu peygamberden ya şahit bolýar deyip yani o peygamberimizin adı ta kıyamete çellin adı da tutulacak hem nesli de kıyamete çellin yetecekler. Şumat neslini de bilýändir sana peygamberimiz veya başka sahabelerden da nesli şumat yani biz öz aralarımızda da baha peygamberimizden işte aydar oğlan jogy näştäne bolýar we ne haçan dünýäden geçýärligini fakat Bibi Fatıma diýen gyzyndan Hasan Husayn olaza 2 tane oğul galyp şondan kan nesille dörap hatta şumatda bir näçe seyyidler bir näçe hojalar elinde öz senetler wake aňyrty peygamberimizin mübarek adyna ýetýär. Mesela falaniň oğlu, falaniň oğlu, ahirde da mesela Hasan radıyallahu anh oğlu, o da Bibi Fatıma'nın oğlu, Bibi Fatıma da Resulullah'ın da yani qıydı deyip şu form nesille barya, şu hatta nesaha seyyidle o nesaha hocalı var. Peygamberimizin nesli ta kıyamete sellinle yitmeyene gidecek. Şonun yalı Peygamberimizin de yani mübarek yanındaki sahabenin de nesli elhamdülillah yitmeyene de geliyor. Son Huday Teala'nın eline ol. Nesep kalmak, adım tutulmak,
sen Hudaý Taala'nın eline, Hudaý Taala seni de yani qaw meşhur adam etsek diýse, hatta bir oğlan uşaksız da geçten onda da kıyamete çellen adın tutulýar. Amma seni de yani adyny nisden abud etsek diýse, 10-20 däne oğlan da bolasyn. Amma neslin alan çawluga, ýowluga ýetmäli ýok bolup gitýärdiň. Ol Hudaý Taala'nın elinde. Mesela Hazreti Ebu Bekir Siddiq radıyallahu teala anh Hulefai Raşidinin başı şonun da yani şımada sellin nesebi gelip duruşu ve onun nesebinin adına şeyh diye aydılıyor ki elhamdülillah öz aramızda da var şeyhla vakan bir muhterem adamla ki Hazreti Ebu Bekir Siddiq radıyallahu teala anhudan gelen nesillerdir. Ve sonra Hazreti Ömer Faruk radıyallahu teala anh ondan gelen Mahtum diyen tayfala ki şu Hazreti Ömer'in de yani nesebi oğlan uşakları. Ondan sonra Hazreti Osman Zennureyn radıyallahu teala anh şondan gelen ata diyen bölüğümüz, ata diyen tayfamız ki şonun nesebi ve nebereleri ve Hoca veya Seyyid deyip aydılıyor. Ola ki Hazreti Ali kerramallahu veşşanın da yani oğlan uşakları. Elhamdülillah bu oturuşumuzda da vakaen bir qawa adamla hem şeyh wa ismizde hem mahtum wa hem ata wa Türkmen sahramızda da hocadan kanat yok tuvalama Hudaýa şükür. Vakaen bizim qawlugymyzyň alamatydyr musulman dogalla. Aňrymyz hemmesi Hulefai Raşidindir inşallah. Peygamberimiz da öz hocalarynyň, seyyidleriniň hakynda aýtýar, meniň oğlan uşagymy filan depdir Peygamberimiz. Eger qawy bolsalar, namaz okyp, tekmil ibadeti yerine bolsa, özü üçin filan depdir. Eger teleki de bolsa, men hatim üçin filan depdir. Şonuň ýaly bir sahabalyň da oğlan uşaklary, nesepleri wakaen muhterem bilinýändir türkmenler arasynda. Peygamberimiziň ýöne oğlanlary bilmeli gurrun musulman da walla. Peygamberimiziň 7 däne oğlu var. 7 däne oğlan uşagy var. 3'üsi oğul, 4'üsi däne gyýyp. Oğlanlarynyň ady Qasim, Abdullah we İbrahim. Bulan 3 tane peygamber ýa-ni kişik halatynda dünýäden geçýärler. Qasim hatta 17 gün ýaşap dünýäden geçýär. Hazreti Abdullah wa o da şeýle enesini emip gören wagt bir oğlan wagtynda dünýäden geçýär. Ve yaşanın ýaly Hazreti İbrahim peygamberimiziň oğlu İbrahimcan o da şeýle kişik wagtlarynda dünýäden geçýär. Peygamberimizde ondan başga oğlu ýok. Dünýäge gelen oğlu we dünýäge galan oğlu da ýok. Hatta İbrahimcan dünýäden geçende bir kişik çağa peygamberimiz kabr qazyp mübarek eli bilen şu İbrahimcany däne kabra jaýlapdyr. Şonda jaýlap otinmoga peygamberimiz İbrahimcany gurrun berýän bolmaly. Ay oğlum, biz işte seni tutakdy däne gömüp gider. Biz gidemizden sonra 2 ferişte geler. Munkir nekir diýerler adyna. Ola senden sorarlar mer Rabbuk diýip däne. Eýýän kim diýerler? Sen Allah diýdi jogap berer. Senden sorarlar men Rasuluk diýip däne. Peýgamberiň kimdi diýip sorarlar. Sen Abi Hazreti Muhammed diýdi jogap ber. Men öz dädem peýgamberimiz Hazreti Muhammed diýdi jogap ber. Olasa Kur'anyň diýip sorarlar, diniň diýip sorarlar diýip peýgamberimiz öwredipdir. Ýa-ni İbrahimjana öli kişisik oğlan şonda birden bir neferiň bir müňgürüp ağlap duranyny eşitipdir peýgamberimiz. Şondan defa turup bir ýygyny wezäpdir, kimiň sesi aýtdypdyr. Görse Hazreti Ömer däni gözi ýaş edip duranmyşdyr. Peýgamberimiz diýipdir, Ömer diýipdir, sen näme gözi ýaş etýäň, näme ağlaýaň diýipdir. Onda Hazreti Ömer diýipdir, ya Rasulullah, kabirde ýatjagym ýadyma düşdi diýipdir. Bu İbrahimcan, bu ma'sum, günahdan pak bolan, hiç bir günah we maksiyet ýok. Keyf edip günahsyz kabirde ýaty, hem de sen ýalyk adam peýgamber gelip şoňa kelimeleri öwredi oty, munkir nekire bermel jogaby öwredi oty, bula gününni diýipdir. Amma mene Ömer nämetsin, tamamy günah bilen, tamamy maksiyet bilen kabirde girmeli, kabirde gömülem wagtynda da sen ýalyk bir öwredip duran ýok maňa. Men näme derim kam diýip şol ýadyma çöp aglap otyn diýipdir Hazreti Ömer. Şeýle peýgamberimiziň 3 oğlu da kişik wagtynda dünýäden geçýär.
Peygamberimizin kıyılarında 4 tane Hazreti Rugayye, Hazreti Ümmü Kulthum, Hazreti Zeynep ve Hazreti Fatıma Rızvanullah Teala aleyhin. Ola da üçüse Peygamberimiz bağımı dünyadan geçiyor. Fakat Bibi Fatıma Peygamberimiz dünyadan geçenden sonra o da 6 aydan sonra dünyadan geçiyorlar. Hulasa Peygamberimizde bir özünden bir oğlundan qaliyan zat yok. Ama bu oğlan uşaklarda hemmesi fakat İbrahim'den başkası enemiz Hazreti Hatice radıyallahu teala anhadan dünya geliyorlar. Fakat şu İbrahim canma ki Mariyetul Qibtiyye diyen enemizden dünya geliptir. O yani hemmesi de dünyadan geçiyorlar. Omşa sebeple Peygamberimize senin iyidin kesip, senin iyidin zontuk, hi neslinden qazıqda, adından yitcik deyirlemiştik Peygamberimize. Ama Hudaý Taala bunu doğru aytgan keplerini berek edipdir. Ama evvelki ayetine varsak, inna a'taynakal kevser, biz sana Kevser'i berdik. Kevser deyip näme diýerler? Kevser'i müfessirinler 2 tefsir edipdirler. Yani mu'teberi 2 tefsir bolmasa 26 tefsir edipdirler Kevser'in manasında. Ama bir tefsiri hemme jigynna qawap duran mu'teber tefsirini sizin huzurunuzda aytıp eşdirer. Kevser diýeni kefirden gelýär. Araplar dilinde kan zada kefir diýerler. Ama Kevser dediğinde kan dediği, beter kan dediği. Yani biz sana hayra kefir verdik, kan qawluk verdik. Mesela sana peygamberlik verdik, sana mucize verdik, fazilet verdik, nezre sahabalar verdik, ya şeriatın yengil tuttuk, ve ya şon yalap özünde bir ne kadar ha fazilet verdik, ve ya hemme kitabı asmanileri üşüryen kitap, Kur'an, şonu da yani sana verdik, kan qawlukları sana verdik dediği olacak. Peygamberimizin ve ümmetinin fazileti da beter kandır Müslüman da Allah Hudaý Taala beter kan fazileti şu ümmete ve peygamberimize koyuptur. Hatta bir iki tane fazileti peygamberimizin öz mübarek dilinden eşleyen gaw dikkat edin. Hulafai Raşidinin ikilencisi Hazreti Ömer radıyallahu teala an şollani bir Yahudiden bir kafirden algıza varmış. Oğam Badır'da görüptür o Yahudini gezip gören. Oğam şonda da yani Hazreti Ömer kıygırıptır. وَالَّذِي اسْتَفَى أَبَا الْقَاسِمِ عَلَى الْبَشَرِ لَا تُفَارِقُنِ ediptir. Ebel Kasimi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi hemme beşerden filag eden, hemme beşerden makamını yukarı eden Hudaý bilen kasam içen bir lahza dur dep kıygırıptır Hazreti Ömer. Ama Yahudi deyiptir, hay Ömer deyiptir. Men sana bergeyim ba, bergeyimi de berjek deyiptir. Yöne mestafallahu Ebel Kasim alel beşer. Ebul Kasimi Hazreti Muhammed'i ki Hudaý Taala hemme beşerden qawatmet ki deyiptir. Onun hiç derece yok ki deyiptir. O kafir şey deyiptir. Şonda Hazreti Ömer qahar geliptir. Qaharını bir keşidani çalıptır kulağayına. O Yahudi kafirin. Şondan ol kafir deyiptir, ay Ömer deyiptir. Sende bir derece bağ olsa, peygamberinde bir derece bağ olsa ne zor bilen sabit etdiğin deyiptir. Yürü deyli Muhammed'in öz yanına ödaysin deyiptir. Şondan ikisi bilak geliptirler peygamberimizin yanına. Ol Yahudi aydıptır, ey Muhammed deyiptir, ola Hazret ya Resulullah diyme yok da kafirlarda. Ömer de yani guman etdiye, seni Hudaý Taala hemme beşerden, hemme adamlardan beýik etdi deyip de yani guman etdiye. Ama men yanımda seninle hiçbir derece yok, makamı yok deyiptir. Men şey diyemde de Hazreti Ömer meni vurdu deyiptir. Aya Hazreti Ömer'in vurmaşı doğrum deyiptir. Veya seninle näme fazilet bak, vurrum ver deyiptir. Şonda Peygamberimiz Hazreti Ömer'e deyiptir, ay Ömer sen bundan talebe bahşiş et, vurmallamışsın deyiptir. Yani ey Yahudi, fazilet eşek bolsan kulak at. Menin ve ümmetimin fazileti. Bir näçe fazilet Peygamberimiz sanaptır, biz ikisine de yani işare edeyli. Bela ya Yahudi, ismani min esmaillahi Teala semma bihima ummeti. Hudaý Taala şu ümmete beren fazileti eşek bolsan kulak at.
Hudaý Taala'nın bir esma-i husnasy we 99 däne gowa atlary, şol atlarynyň ikisini gelip däne men ummatyma atdapdy diýipdir. Her ummatyň bir ady bar. Meselem Hazreti İsa'nın ummatyna Mesihi diýerler, Nasrani diýerler. Hazreti Musa'nın ýerine düşýänlere Yahudi diýerler. Amma men ummatyma, men ýerime düşýänlere Hudaý Taala öz adyndan iki däne ad tapdy diýipdir. Semma nefsehu es-selam ve semma ummeti el-muslim ve semma nefsehu el-mu'min ve semma ummeti el-mu'minin. Hudaý Taala öz adyna salam ad tapdy. Salam Hudaý Taala'nın bir adlarynyň berdi. Öz adyna salam ad tapdy, men ummetime musulman ad tapdy. İkisi mutaradif manasy bar. Hudaý Taala öz adyna mu'min ad tapdy, men ummetime de mu'min ad tapdy diýipdir. Öz adlaryndan mukaddes bolan, husna bolan adlaryndan ikisini de ýani haslap men ummetime tapdy diýipdir. Men ummetime musulman diýerler, mu'min diýerler ki ikisi de Hudaý Taala'nın öz ady. Bir filaga şol, yine bir filaga innel cennet qaw dikkat edin musulman da vallah. Innel cennet la muharramatun alal enbiya hatta adkhulaha ana. Şu cennet ki hemme kişinin däne murady, hemme kişinin maksudi, hemme kiş barjak diýip şoňa umydy bar bolýarlar. Şol cennet la muharramatun alal enbiya. Hemme peygamberlere haram diýipdir peygamberler. Hiç bir peygamber cennete girebilecek de hatta adkhulaha ana. Ta men şu cennete girmäkem diýipdir. Hemme peygamberlerden öňsek girecek mendir diýipdir. Men cennete girmäkem başga hiç bir peygamber ayak basmany icazati ýok diýipdir cennete. Ve innaha la muharramatun alal umam hatta tadkhulaha ummati. Ve şu cennet la muharramatun alal umam, hemme ummatlara haram. Hiç bir ummat girmeyecek de madami ki men ummatım girmese diýipdir. Behişte evvelin ummati ki girecek men ummatım diýipdir peygamberler. Hudaý Taala'nın beren filagy, şu ummata beren fadilati peygamberlerin içinde evvelin cennete girecek peygamberimizdir ve ummatlaryň içinde evvelin behişte girecek bizim ummatymyzdır musulman da vallah. Biz inna a'taynakel kawthar. Sana yani kan hayır verdik. Ne kadar silahlı ettik diýdi bu wazak. Ve ya ikinci tefsir inna a'taynakel kawthar. Sana yani Kawthar diýen hawdy verdik. Cennette Kawthar diýen bir çeşme var. Şonu sen ummatyna has etdik diýdi peygamberimizden aýtmagy. Amma peygamberimizden mübarek bir däne hadisini okuýalyň hawdy Kawthar mawrukdan. عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم حوضي مسيرة شهر. Peygamberimiz öz havd-ı Kawtharny tawsiflaryna düşündirenler şu formaydypdyr. Menin havdym diýipdir, bir guşasından o bir guşa barjak bolsaň, atly çafaňda bir aýda ýetip bolýar diýipdir. Bitir giň ýer. Zawayahu sawaun. 4 burçagy 4 guşasy deň diýipdir. Bir murabba şeklinde bolmaly havuz. Havz-ı Kawthar. Akwabuhu adadu nujumis sema. O havuzun gapdalynda liwanly goýuly, barakan şonu liwan bilen batyryp ismeli, özü de gyzyldan, kümüşden. Şolar bir kan, hatta şonuň sany asmandaky ýyldyzyň sany çaba diýipdir peygamberimiz. Beterken liwany. Ma'uhu abyadu min al-thalji wa ahla min al-asali wa atyabu min al-misk. İçindäki havuzun içindäki suda qardan yani temiz diýipdir. Ballanla süýji we misikden ýetirrak diýipdir. Men şeribe minhu şurbatan lam yazma ba'daha abadan. Rawahu at-Tabarani. Her kim şu havda Kawthardan bir ordum suw içdi diýipdir peygamberimiz. Ebeda suwsamallar diýipdir. Hiç wagt suwsuzlyk şoňa gelmer diýipdir peygamberimiz. Bir ordum suw içdi şu havda Kawthardan. Ham bir sual var. Hop havda Kawthardan adam bir ordum suw içende, sonra da hiç wagt suwsamallar bolsa, hananda cennetin içinde bir 4 tane arık bar diýerler.
süýtden, şarapdan, hulasa bir gowy çeşmeli wadi diýerler. Ondan hasan ismeli. O bir liwan bilen doýjak bolsaň, onda beheştin içinde suwsap suwsma ýok. Beheştin içinde faqat däli lezzet üçin, faqat şondan keyf edýänlik däli lezzet üçin ismeli, suwsap suwsmaly ýok diýär şondan sonra. Hudaý Taala hemmäden nesip etsin o suwdan. Ýöne gaty habardar bolmaly zadymy. Şu aýtýan gurluňyz da mu'teber tefsirlerden ýygnanandyr musulman dogalla. Tefsir-i Ruhul Bayan, Tefsir-i Keşful Esrar, Tefsir-i Qurtubi, şonu ýalyk bir mu'teber tefsirlerden ýygnanan Peygamberimiz diýdi zawayahu sawaun. 4 tane guşasy bar diýdi. Her bir guşasynda Hulafai Raşidiniň birisi durandyr. Evvelki guşasynda Hulafai Raşidiniň başy Hazreti Ebu Bekr Siddiq radıyallahu ta'ala anh durandyr. İkilencisinde Hazreti Ömer Faruk radıyallahu ta'ala anh durandyr. Üçlencisinde Hazreti Osman radıyallahu ta'ala anh. Dörtlencisinde Hazreti Ali kerramallahu veceh radıyallahu ta'ala anh. Her guşasynda Hulafai Raşidiniň biri diýipdir Peygamberimiz. Her kim şolan birisini däli bir zat diýse, her kim şoňa bir teleke kef atsa, ya yürekden şolan birini yokuş görse, şol yokuş görene şoňa kıyamet gün suw berjek däl, hatda ol üçdänse suw berjek däl diýipdir musulman da walla. Gaty habardar bolaylyň sahabalar hakynda. Amma keseliň 2-nji ayat. Fasalli li rabbika wanhar. Eýýäň üçin namaz oky we gurbanlyk et. Bu aýanyň da 2 tefsiri bar. Birisi Peygamberimize has. Hudaý Taala Peygamberimize aýdypdyr, men sana nagadarha gowluk etdim, mowjizat berdim. Seni peygamber etdim, Kur'an verdim, gaw ummet verdim, näzire daýaw sahabeler verdim. Bezgel fasalli li rabbika, Hudaýyň üçin namaz oky diýipdir Hudaý Taala. Wanhar we damaksal gurbanlyk et diýipdir. Şu ayet inenden sonra Peygamberimiz faqat namazda durupdyr diýär musulman da walla. Kän namaz okypdyr, näme diýip? Şol Hudaý Taala dogry maňa hitap etdi. Fasalli li rabbik. Ey Muhammed, Hudaýyň namaz oky diýip Hudaý dogry maňa emretdi. Şu emrin de ýani jaýyny ýitireýin diýip däni Peygamberimiz gize unnip namaz okyanmışdyk. Hatta tawarramat qadamah. Hatta sahabalar aýtýar, mübarek ayaklar da ýani çyşypdyr Peygamberimiz beterken namaz okyanlygy sebepli. Peygamberimiz aýdypdyrlar: Ya Resulallah, baba senna Hudaýyň bir söýün bendesi, nagadarha ulu magamlaň derejeleň kän, kıyamet gününe evvelin cennete girecek sen, gunan kullan ýogly. Baba ya Resulallah, sen nagat öňüňe eziyet berýär, senki tezmin ki diýipdirler. Nagat buzara namaz kän okyan diýipdirler. Peygamberimiz näme jogap beripdir? Afala akuna abdan shakuran? Hudaý maňa şyzara fiýlag beripdir. Aya şu fiýlagyň öwünde şakir bende bolmaýynmy diýipdir. Aya bende ýa şakir bolmaýynmy Hudaýyň buzara berýän fiýlagynyň öwünde? Men de şakir bende bolmak üçin ýyjy unnep namaz okýsam da az diýipdir Hudaýyň bu beren fazilatynyň baraberinde. Hom wanhar diýdi. Hudaý maňa damak sallydy, gurbanlyk etdi diýip Peygamberimiz 100 däne diýen damagyny çalmaly bolupdyr. 100 däne diýen. O zamanda diye de bir muhim zat, bahada 100 däne diýeni ýeköýde damak salmaly bolupdy Peygamberimiz. Onda Hudaý Taala men özüme damak sallydy diýip haqqyt öz mübarek ýeli bilen pusa galyp däni diýelen özü damagyny salýarmyşdyk. Hatta 60 ýyllarda öz damak salypdyr. Hom ýadapdyr Peygamberimiz 60 däne diýen damagyny ýeköýde salmak ýynda. Şonda Hazreti Ali gelipdir, ya Resulullah, siz beýle ýadatmaň özüňizi, galan men salaýyn sizden niýabeten diýipdir. Şondan galan 40 dänesini Hazreti Ali salypdyr diýär. Hom şu diýeleň içinde de hatta Ebu Cehlin de bir diýesi barmyşdy, keýbere bir daýaw, gawy, hatta diýesiniň burnundaky burnugy dagda gyzyllanmışdyk diýär. Şeýle bir gawy diýer ki Ebu Cehlinki Peygamberimiz eýelep şonu däni damagyny salýap. Şon Hudaý Taala maňa damak sallyp aýtdy diýär. Amma indi biziň bilmerdadymyz musulman da walla. Wagty Hudaý Taala şeýle fiýlagly etdi Peygamberimize. Peygamberimize namaz oky, gurbanlyk etdiýände Peygamberimiz giýje unnep namazdan düşmäpdir. 100 däne diýe çalypdyr, şon maňa Hudaý emretdi diýip. Indi
bize musulmanları da Hudaý Taala şonu ýalyp eden emri baha. Öňçäge bize naga fiýlag beripdir. Ahirin ummet edipdir. Ahiretde ummatlaryň içinde evvel behişte barjagy bize edipdir. Behterin peýgamberi, behterin Qur'any bize ummete beripdir. Ve ya beter degen zat peýgamberlerdäki bolýan mucizalary, peýgamberdäki, awliýalardäki bolýan kerametlary şu zamany haslapdyr Hudaý Taala. Beripdir şu zamanyda wagt. Ha öýüňiz görüp otyňyz. Hatta Hazreti Meryem aleyhisselam beter gen gurrun bolansan da Hudaý Taala şonu öýüň Qur'anynda da getiripdir şu hikaýany. Hazreti Zekeriya aleyhisselam yani Hazreti Meryem'in yanına baranla şonda da yani otağına barsa Thomas baranla kışın meyvesi varmıştık yanına. Thomas baranla yanında moz var, portakal var, narengi var, kışın meyveleri Thomas'ta yanına baranla varmıştık. Kış yanına baranla da karpuz kavun var diye. Thomas'ın meyveleri de kışta varmıştık Hazreti Meryem'in yanına. Hudaý Taala Hazreti Meryem'e şu borum keramet beripdir ki, kışın meyveleri Thomas'ta berilýänmişdir, Thomas'ın meyveleri kışta berilýänmişdir. Oğlum gen gurrun bolansan, olukun bir keramet bolansan Hudaý Taala şonu Qur'anyna da getirýär şu gurruny. Amma gaw fikir edip görsek, şu gen kerameti ki Hudaý Taala Hazreti Meryem'e beripdir, şu ummetin tek tekine de beripdir da. Şumat öýüň görüp otýan kışın içinde Thomas'ın meyvesi var. Thomas'ın içinde kışın meyvesi var. Ya aslında şuma tamamen meyveler çarfesli olupdur diýsem boljak. Her haçan bir meyvany gözde tapmany dur bilmersin, tapıp bilersin. Oğlum biz Hudaý Taala biz ümmete näme diýär? Aqimus salata we atuz zakah. Namazyňyzy okuýun, zakatyňyzy berin diýipdir Hudaý Taala. Bizim tek tekimize buyurýar şunu musulman dogallar. Men siz ümmeti nagat fiýlag etdim, nagat ikram etdim. Gel namazyny okuy diýipdir Hudaý Taala. Zakatyny tek mil suratynda ber diýipdir. Namazy 5 wagty mescide gelip bilýärmi? Zenanyla öýde ýaxşy suratda we ya zekat yerden çykmaly uşurla dukanyňdan bermeli zekatla kol suratynda ber diýipdir. Şu işler edemizde musulman dogallar şowk bilen, lizzet bilen edenin Hudaý bize buyurdy diýip. Peygamberler näme diýipdir? Hudaý Taala "Wenhar" diýende damak salmaňa diýdi diýip mübarek eli bilen pysak alyp diýelerin damagyny salmaňa duralmış. Biz de hep özümüz zekaty çykaryp ýani öz elimiz bilen paýlamany duralım. Hudaý bize şu emri buyurdy diýip. Yani namazda şowg iştiyak bilen, lizzet bilen mescitde, öýde, düzde, nirde de bolsa şowg iştiyak bilen okuýalım ki Hudaý bize buyurdy diýip. Amma ikinci tefsiri Fasalli li rabbika eyde kurban oku wanhar ve kurbanlyk et dipdir Hudaý Taala peýgamberimize. Şu aýa bilenle eyde kurban we kurbanlyk etmegiň wajypdygyny ulamalar çykarýarlar. Ýöne inşallah haýsy malla kurbanlyk edip bolýar, haýsy mallary kurbanlyk edip bolmaýar we ya kurbanlyk salman näme sogaby, näme fazilaty var. İnşallah kurbanlığı yakın, inşallah Hudaý Taalaň köklemegi bilen şomoga bir jelesäni haslap da şoň hakyny gurrun berer. Ýöne inşallah faqat birji däne teberrüken peýgamberimiň hadisini aýdaýlym, ondan sonra inşallah Bayezid Bestamyň bir däne gurrun bar şoňa ýeselim. Peýgamberimiz diýipdir: "Azlimu zahayakum fe innaha alas-sirati matayakum" diýipdir. Öz çalyan kurbanlıklaryňyzy ullan diýipdir peýgamberimiz. Her bir gowsyndan çalyň diýipdir. Gowdy ikram edin şoňa diýipdir. Näme diýip? Fe innaha alas-sirati matayakum. Çünki bula kıyamatda sen ayagularyň boljak, sen wesilen boljak diýipdir peýgamberimiz. Sirat köprüde lap şoň üstüne minip de sirat köprüden geçmeli. Hatta kıyamat gün bolanda mahşer meýdanynda hemme adamlar piyada şonda Hudaý Taala feriştelere gıýgyrjak, "Hey ferişteler" diýjek. Bu adamlar, Bani Adam diýerler, beşerler bu dünýäň ýüzünde kän piyada gezmäni öwrenşen nädir diýjek. Dünýä gelmäke ejetiniň içinde, ejetiniň gowresinde, ejeti göterip berdi diýjek. 9 aýlap. Dünýä gelenden sonra
2 yıllap, 3 yıllap ejetinin kucağına götürülip piyade giden nedir? 3-4 yaşandan sonra diyadetinin kiftinin üstüne, gerişine minip diyadetinin üstüne olalım piyade giden nedir? Hay ayağı yürüyüp yörtenden sonra ayağılıkla men koydum ihtiyarına kadim eşek at ya bu zamanada çarık motor maşin hulası piyade giden nedir menin bu bendelim bu madde piyade koymamış olur diyecek. Birin öz atlarını necek. Her kim öz çalan kurbanlığı evvelki çalan kurbanlığı bir oğudan at bolacak. Qara at yöne, ağat yöne içinde qara yerlerde bolacak. Beter oğudan at bolmalı. Şo bilen sen üstüne minip de Sırat köprüden veya hemme yerde şon üstünde bolmalı. Piyade gelmeliler. Ahirki ayette inne şani'eke huvel ebter seni sevgiyalla, sana düşman bolyalla, şolun özü ebterdir, sonu kesiptir dedi Huday Teala. Bu da Sure-i Kevser'in tercüme ve tefsiri oldu. Ama yani geçen haftala sonra ediptirler ki Bayezid-i Bestam Hasan dünyadan geçiyor ve şunun da yani bir mekburruğuna aylardan diptirler. Tanımalı adamımız Bayezid-i Bestam Şahrut'tan bir 6 kilometr berde Bestam diyen yurtta, Bestam diyen ovada şunun mergade mutahhari şumatta Badır gidip göründürseniz bunun asli adı Tayfur'muş. Tayfur yöne bunun da yani bir Yazid diyen oğlu var. Onun buna Eba Yazid deyip konye veriyorlar. Araplar Ebu Yazid, Eba Yazid deyip aytıyorlar da. Onun Eba Yazid'i de tahfif ediptirler, Ba Yazid bolup kalıptır. Oğlunun adı veren konye verilen zat. Olmasa asli adı Tayfur olmalı. Tayfur ibn İsa ibn Adem ibn Suruşan diye dediler onlarda. Bir bozorgu var. 188 yılla kamari yıllan dünya geliyor ve 262 yılla şu kamari yıllan dünyadan geçiyor özde 73 yaşında vaktinde. Ohum hanavadetin beter takvamıştıkla bula. Fakat Hudayın ibadeti veren hiçbir kesbi kara, şoğla, meşgul bolmani gidermiştikla. Hatta bir gün Bayezid-i Bestam'dan sonra aptırla. Bulan oğudun gurrunlarken Bayezid-i Bestam'ın yöne bir iki tanesini teberrüken aydeyelim. İnşallah sonraki cereselere öz gurrunumuza revt bolyan yerlerin inşallah ol bozorguvarın hikayetini aydıp değiştirir. Ol bozorguvar kesbi, şoğlu, karı yokmuş. Biri soraptır, ay Bayezid diptir. Sen nereden iyisiyen diptir? İşin yok, günün yok, karın yok. O Bayezid deme diptir. Huday Teala, Huday Can diptir. Gidip yeren itin dani damağın veriye diptir. Gidip yeren sığırın imitini veriye diptir. Ne kesbi var ne karı var diptir. Men ki insan bolup dani Huday olurdan meni fiilagla dip yarattım. Menim dani imitimi, men çörüğümü Huday unutacak mı vege diptir. Huday öde rezzak öde yetiriye diptir. Bitir Huday'a tevekkülü kenmiştik rızık morattan. Hatta bir namazımga varıp namaz okuyuptur. Oham namaz okuyup bolandan sonra İmam-ı Cumhur'a bundan sonra aptıray Bayezid namaz okuyup bolandan sonra sen diptir, nereden iyisiyen diptir, işin kesmin karın yok deyip o da şu türlü sual soraptır. Bayezid diptir, imam diptir, ne mi diyor o sen diptir? Hani ömsek men sen iyindeki okuyum namazı bir kaytalayın diptir, sonra cevabın vereyim diptir. Çünkü sen Hudayın rezzaktığına da yani imanın yok mu? Huday öyle rızk getiriyor diptir. Her kim Hudayın rezzaktığına imanı yok mu? Okuyan namazı doğru diptir. Men de sen iyinde namaz okuydum, dur hani bir namazım kaytalayın diptir Hazreti Bayezid-i Bestam. Yine bir görürüm, Bayezid-i Bestam'ın sohbeti soraptır, pirağı diptir. Aya seni de şeytan vesvese edip biliyor mi? Teleki günahlara eltiyor mi diptir. Bayezid-i Bestam ne diptir? Elçiga bolya diptir. Yöne men diptir yaş vaktimde 10 yıllap ahengeri işledim diptir. 10 yıllap demirsidim diptir, ahengeri işledim. Ondan sonra da 10 yıllap utusu oldum diptir. Egilmaş yuvup uturiyen utusu olup 10 yıllap işledim diptir. Ondan sonra da bir derban, bir kafein ağzında derban oldum diptir.
bir şehrin gafdynyň agynda nigahwan boldum depdir. Şu sebepli şeytan meni waswasa edip bilmeýär depdir. Hom fofiga anza taňda bolupdyr. Ha pir ağa depdir. Baba bire bilişimiz veren, eşitişimiz veren, seni Bayezid Bestam, aslan bir kesbin, karın, şoğlun hiç zat yokmuşluk şumada sillen. Näzir sen ödüňe ahengar diýen, ödüňe utuçy diýen, nigahwan diýen depdir. Onda Bayezid näme depdir? Men ahengardım diýenim, öz kalbime ahengardım depdir. Menin kalbim bir poslan demir ýalyp günah bilen poslapdy depdir, dargapdy. Onu däni riyadat bilen, günahlardan çekinme bilen, günahlardan kaçma bilen, şu jyra kıyınçylykly bilen näni, onu o şu jyra kıyınçylyk oduna ýaktym bu demir depdir, bu kalp diýen zady poslap ýatan depdir. Ýakyp lep gyzartdym depdir. Onun da tağut ibadat diýen çekisi bilen gurmany durdum üstünden depdir, gurmany durdum depdir. Kalbim posa aýryldy, sapça pos boldy depdir. Temizde demir boldy depdir kalbim. Ondan sonra utuçu bolup da onun üstüne zikro, tesbih we ibadet bilen onun üstüne däni utu gurmany durdum depdir. Gawy kalbim däni sabo, şeffaf boldy, günah hiç zat ýokyndy. Tamamda zikro, ibadet bilen ýalfyllap aýna ýazyp boldy, şişe ýazyp boldy depdir. Ondan sonra şeytan bu kalbimi ogurlajak boldy. Bu kalbimi däni sirkat etsek bolup, ogurlajak bolup kastyny minni, şondan soňra kalp diýen şehrimde men nigahwan boldum. Kafza derban boldum, şumada silin şeytany içerik talamak depdir. Şu sebepli şeytan bana waswasa edip bilmeýär depdir. Bayezid Bestamyň mübarek kiplerinden. Bu ahirki sualla aya hammamda tärit kılman hukmy näme forum depdirler. Bu hukmlary bilmeli zatlarymyz musulman dogalla. Oşun ýaly hukmlarymyz bolsa da kagıda ýadyp da inşallah berseňiz, inşallah Kaw suratynda siz aýdyp da eşdirer. Hammamda tärit kılmanyň eger üstünde däni eginmaş ýok bolsa, şu suratda sen tärit kılsaň, onda täritin dogry ýöne karahiyet getirýär täritine. Mekruhçylygy we naqys bolýar täritin. Beýtmeden gawy. Hop eginmaşly bolsaň näme? Eginmaşly bolup tärit kılsak hammamda, onu ýene de etmesen gawy. Gunahy ýok, karahiyet, mekruhçylygy ýok. Ýöne hammamda tärit kılmaň öýdi kullen bir waswasaçylyk getirýär, bir de öýe garypçylyk getirýär depdir. Aýnahu meselem gize öý suurulmalar diýilýär-da, öý suuranyň bilen gunahy ýok. Ýöne öýden bereket aýrylýar. Öýe garypçylyk getirýär. Ya meselem möýün kelebi bolma, öýde gunahy ýok. Ýöne öýe garypçylyk getirýär, bolmasa gawy. O da şonuň ýaly hammamda tärit kılmak eginmaşly bolsaňda karahiyeti, mekruhçylygy ýok. Ýöne ýene de bolsa etmesen gawy. Hudaý Taala hemmemizin muşkilatlarymyzy ansat edip, dini dünyamyzy abad edip, ahiremizde iman nasip edip de we merizlerimize şefa berip we ahiretde Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi we sellemin şefaatyna müyesser bolmak hemmemize muwaffak etsin. Bir elhem isqulullahu khayr eylem. Musulman dogalla şu jelesek gelip otyňyz, goşulyp otyňyz, beşek bilen kıyamet günde hem ayaňyz, hem eliňiz, kulagyňyz, gözüňiz hemme jegden kıyamet günde şu oturuşa şahit boljakdyrlar beşek. Om inşallah özüňiz de hiç mawa kalmaň, başardyňyzdan da bir nefer, iki nefer getirsen ya iki nefer we bir nefer alqaýdyň, şu klasyymyzyň bereket bolmagyna we dawam tapmagyna inşallah özüňiz de kuşaşda bolun. Hükmen bir neferin hidayetine sebep bolsaňyz,
şoň sowaby näme sowap etse size bolup durjakdyr. Peýgamberimizden aýdan mübarek sözidir. Tamamlaryň bir dua etsin. Allahümme amin. Amin ya rabbel alamin. Amin ya rabbel alamin. Da yaqdawında oturan bilen hümmet qılağı aşağı. Amin. Bir elhamd şoğla. Gerçi okurşunda kemer keter orada da yaşın tawabı temelleri kabul edip şun tawabı temelleri o da tayamızın ruhuna çağrıyadan ruhuna vacib tarafta olmalı. Allahümme amin. Tutuğunuz oturan cemaatlerin ozanın hidayetçilerin ruhuna atıdan dağıdan daydan. Amin ya Allah. Ağadan, ininden, gayından, körükten, erden, maşgaladan, tanıştan, bilişten, doğuktan, yardan, qarıqaqatan, qarımağından, qarıcıdan, daydan, Allahümme amin. şagirtdan, hacı yoldaştan, doğa dolu tavşıranlar. El-hasıl, bizim qapıyımızdan, oturan cemaatın ozanın hidayetçi melmen, şakinde ölçüm olun, çıtasında ölçüm olun. Bu da evin hazır olun, adırsa, şu benderin atıl, yatıl, yoktur, şu benderin adaptı. Amin ya Allah. Qabrların nurlu, merkatların munavvar, ruhlan, şahit günahların afat cahil cennet. Amin ya rabbel Hudaya alamin. Hudaya öz pandikler ve şık icap olmaklar, peşemmet cımgo icap olmaklar da öz. Günlerin ilk qavsi cımgo'un, iyicelerin ilk afdali qavsi cımgo icap Hudaya öz pandikler ve şık icap olmaklar. Şıran Hudaya tavafımız hemmelerin ruhlarına baksak öz pandikler kabul ediyor. Hudaya Hudaya şınyat celteri umumi, ilmi celteri Hudaya özün bereket veriyor. Amin. Hudaya hem mümin Müslüman doğru özün tawfik veriyor. Özün hidayet ediyor. Şınyat celteri koşulmağa özün tawfik veriyor. Hudaya Hudaya o doğanların ki gelip mektulle işleri boptular. Hudaya onlar da gelmekle netibe ediyor. Amin ya Allah. Hudaya Hudaya hemşe müdam şınyat qavcellerle de oturmak hem netibe ediyor. Amin ya Allah. Hudaya Hudaya şınyat Resulullah'ın parçama sağında cennette hem oturmak netibe ediyor. Sonra Resulullah'ın şefaatini netibe ediyor. Şu Kur'an'ın şefaatini netibe ediyor. Ehl evlatlarımız netibe ediyor. Hudaya Hudaya ta ülünsek biz şu Kur'an'ın ayetlerini, o Kur'an'ın şefaatini bizde ayırma var. Amin ya Allah. Hudaya Hudaya ahir ölecek olan vaktimde de iman kelimesini bilir hemradır. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah'ın dillerinde cariyedir. İmanı kamil bilen dünyadaki tutumluk dayanın bilir netibe ediyor. Amin ya Hudaya Allah. onun şeytan şerrinden aman taklavudur. Amin. Hudaya onun şeytan şerrinden bize aman taklavudur. Hudan tekrar mutlu can verecek halıda şu vakti Hudaya onun şeytan senin bir içindir. Hudaya şu öz için şerrinden bize taklavudur. Amin. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar ve hşurna ma'al abrar ya amin ya gaffar bi rahmetike ya برحمتك يا ارحم الراحمين.